Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä Türkiýanyň deportasiýa merkezinde ýüzlerçe türkmen raýaty saklanýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama 2 fevralda çap eden maglumatynda deportasiýa merkezinde Türkmenistanyň raýatlaryna garşy fiziki zorluk wakalary barada habar berýär we Türkiýedäki türkmen ilçihanatyny türkmen raýatlarynyň ýagdaýyna üns bermäge çagyrýar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä Türkiýanyň paýtagtyndan 80 kilometr uzaklykda ýerleşýän Ankaranyň Çankiri deportasiýa merkezinde 3 sany türkmen migrantyna garşy fiziki zorluk ulanlypdyr. Ozal bu migrantlar mökleti geçen resmi namalar sebäpli tutsak edilipdi. Soňra ol ýerden gaçmagy başardylar. Ýöne 31-nji ýanwarda gaçkaklar türk polisiýasy tarapyndan tutulup deportasiýa merkezine gaýdyp getirildi. Olaryň sözlerine görä gaçmagyna erbet şertler sebäp bolupdyr. Olar 3 kvadrat metrlik otagda 15 adam bolup saklanypdyr. Iýmiti erbet bolupdyr diýip Türkmen Helsinki fondy daşary ýurtly türkmen ýaşlar hereketi bolan Adalat Demokratik Hereketi adly toparyň maglumatlaryna salgylanýar. Bu toparyň wekili Edis Mämedow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde deportasiýa merkezinden jemi 7 adamyň gaçanlygyny görüňerdi. Edildiğinin özünde Çankara diýilýän ýerden 7 kişi gaçypdyr. Onu alnyna hemen tutupdurlar. Tutup izine getirip eşek kimini urupdurlar olary. Aýt bermişlerine görä bizi yaman köseýärler diýdiler. Mämedow Çankiri'däki deportasiýa merkezinde migrantlaryň agyr şertlerde saklanýanlygyny aýdyp şeýle görüňerdi. Iýni 2 metr boyu 3 metr bolan odada iň azy 10-11 kişi saklanýar diýdiler. Bir ýatakda azyndan 3 kişi bolup ýatýardylar. Azatlyk radiosu Türk migrasiýa daralaryndan resmi maglumat alyp bilmedi. Çankiri'däki deportasiýa merkezine jaň edenimizde bize telefon arkaly maglumat berip bilmejekdiklerini aýtdylar. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä beýleki deportasiýa merkezindäki şertler hem kyn. Hususan Antaliýanyň döşeme 6 deportasiýa merkezinde 4 aýdan gowrak wagt bäri saklanýan Türkmenistanyň 8 raýatynyň çalışmagy eşigi ýok. Olaryň tutsak edilen wagtynda egninde bolan geýimleri doly sandan çykypdyr. Adam hukuklaryny goraýjy gurama Türkiýedäki türkmen diplomatlarynyň üns bermezliginiň deportasiýa merkezindäki türkmen raýatlary üçin agyr mesele bolup durýanlygyny belleýär. Biz bilen söhbetdeş bolan onlarça türkmen migranty deportasiýa lagerinde bolan wagtynda türkmen diplomatlarynyň hiç haçan öz ykbaly bilen gyzyklanmandygyny aýtdylar. Deportasiýa merkeziniň işgärleri türkmen ilçihanatynyň hem konsulluk gullugynyň jogabyna bir näçe aýlap garaşmaly bolýandyklaryny migrantlaryň özlerine aýdýarlar. Emma türkmen resmiýetleri öz raýatlaryny ençeme aýlap ikrar etmeýärler. Olaryň ýitiren dokumentlerini dikeltmän aklawçy tapmagy, lukmançylyk kömegini bermäge ýardam etmeýärler. Bu meselede türk häkimetleri türkmen migrantlaryny 6-9 aýlap izolasiýada saklamaga mejbur bolýarlar diýip Türkmen Helsinki fondy öz habarynda ýazýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama gürüňdeşleriniň biri 40-ly deportasiýa merkezinde bolan AB inisially Türkmenistanlyny çetirleýär. Daşary ýurtly migrantlaryň hemmesiniň ýanyna konsulluklarynyň aklawçylary geldi. Ýöne türkmen diplomatlary hiç birimiziň ýanyna baryp görmedi. Men ol ýerde 6 aýdan gowrak wagtlap buldum diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda deportasiýa merkezinde bolan bir Türkmenistanly çetirlenýär.